Ähli Türkmenistanlara salam. Yine de men siz bilen Hıdyrov Kakımran. Şuň 14 dekabr 2021 ýyl. Mehriban halkymız, eziz ildeşler. Siz hemmäňiz häzir şaýat Türkmenistanyň ýagdaýlaryna. Nähili waka bolup geçenlerine. Nähili bular, bu pisler, guraýaklar hökümeti ýurdu çöktürip oturanda. Şöyle bir ağır ýagdaýlar 41-45 urşda ýokdy. Ýoksa şu 41-45-de ağır ýagdaýdy. Ýöne o taýda bara halk hemmesi jewisleşip bir maksada ýetjek bolup, agzy ýüri bolup işläp oturdy. Ýöne şu taýda, häzirki ýagdaýda bu pisler, bu guraýaklar halky bölüp oturdy. Halky birini kuşkurdy oturdy. Öz arasında da urşkydy oturdy. Seredin şafka bilen arky maksat diýemi öz arasında gidip oturundy. Gidişip oturundy. Ýöne gurrun bu zatlarda däl. Gurrun Türkmenistanyň baş tutany, Türkmenistan ýurdumuzy ýitirme alyp barýandygyny. Näme üçin men bu zatlar aýdyp oturýym? Seredin. Men öň aýdyp geçende tehnologiski zboy bolar diýdim. Bir topar yanlış geçirirdi. Sebäbi bular ogurluk edip kadrlary hünermentler Türkmençesinde, Türkmen dilinde güýçli hünermentleri aýryp işten köpsü Türkiýe gittiler, köpsü başga ýurtlara gittiler. Şoň üçin bizde bara hemme zat ýykylyp otyr. Ýykylyp otyr haýsy poduk ýangıç toplum pudogyna seredel. Ýakynda ana Kıyanly neft ocağında şu otaýdyň ýeriniň teýinde neft bilen gelen gaz ýandy. Şonu täze tehnologiýalary ýok. Ýoksa arzandyr şu täze tehnologiýa. Hem nep bolardy şu zatlarda. Ýöne şu Türkmenistan şu häzirki oturan guraýak şoňa pul çykarmajak bolup perzat edip, sebä ogurluk gidip otyr. Haýsy kunjaga seredin, haýsy näme pudaga seredin? Müň ýegerleri. Banklarda, zatlarda çüýredi otyr, hemme zat. Mektepler ýanyp otyr, jaýlar ýanyp otyr. Näme şu pajarniklary gurnap bilmezdilermi? Ýöne gurnamaga pajarniklaram gelerdi işe. Ýöne gurnamaga pullary ýok. Sebäp ýene ogurluk. Emme zat ogurluk. Hökümet, eziz ildeşler, mehriban halkymız, Aşgabatyň aňarsynda ýok. Aşgabatdan çykdyňmy hökümet ýok. Hökümet o taýda şu häkimler, şu bankyň başlyklary. Ine daşy uzalayly. Şu näçe gezek şu Türkmen başı bank diýdim, şu var Türkmen bank baradyň başlygy barady ýazdylar. Hemmäňiz aýdyp otyrsyn. Indi bular näme geldi? Şu öz işgärler, bankyň işgärleri, başga şu bankomatdan pul aljak bolsa, şondan ruhsat almaly, pulunu bermeli eken. Türkmençe şapka diýdik da, diýildi. Şunu bermeli, olsaň baryp karşyken meni pul alyp bilýän. Şu derejeye ýetdi. Seredin. Mektepde 26-njy mektep diýdim, bir ýandy ýok. Mektepde ýokary bilimli spesialistler gelýärler. Olar wara, muallim bolmaň ýerine wara süpürüp ýörmek, taş döwrekde dwornik bolup işleýärmi? Pensionerler saklap otyr. Bolé ýaxşy pensionerler, men olar aýdamam. Ýöne pensionerleriň bir azyk pulum bardyr. Näme berdi pensioner diýip alda otyr mektebiň başlygy. Garanov. Olar öz aljagyny alyp otyrlar. Şoň üçin men aýdyp otyryn, eziz ildeşler, hökümet ýokdygyny. Şüýdip siz wara häzirki oturan ýeriňizde ýurdumuzy ýitirip bilýäsiz. Siz hereket etmeseňiz. Men şoň üçin partizanlyk barada aýdyp otyryn. Hemmäňiz siz partizan. Hemmäňiz partizan. Sebäbi hemmäňiz näýirza bu baş tutanlar. Ine seredin şu ýyl başy hasyl bolmady o wakajalykda. Has su bolmady sebäbi memmenliginden täjik bilen gürleşip bilmekde
Su alıp bilmedi vaxtında. Menmenliginden, girrikliginden. O son hasıl dövür geçen son bu barıp onu orijin dakan oluyor. Zaten su hazırım yok. Yönü şu su gerek vaxtında su olmadı. Şonun için kolxozlap göçüp otuyor. Daşıquzdan adamlar Rus Federasyasına. Kolxozlap. Indi bular var ya, halkın köşüstürecek olup, halkı düşünüp otuyor. Halk yancak olup oturandı. Bu qurayak düşünüp otuyor. Halka indi təzi yılda 5 kilo et paylayacaktı. Şonun için etin bahasının peselttiler başında. Indi halktan, o okuculuk yerlerden onların mallarını satın alıp otuyor. Arzan bahadan. Bərdən yeni buların nemesi. Qardaşlar oturup pul uğrayırlar. Arzan bahadan. O son çok pahalı isteyip halka bir topur spravka yığınadı otuyor halktan. Halk yine birini uçturacak olup otuyor. Düşünüyorsunuz mu? Kaçana çeli siz şu zatlara yol vereceksiniz. Türkmenistanlılar. Kaçana çeli. Kaçana çeli siz inanıp oturacaksınız bunlara. Yine ben seride otuyorum. Ana Ukrayna dağları. Yönü ben pikirim, öz pikirim. Başkalarının pikiri de. Yine Ukrayna divay diyorlar. Onların daşı yurtları inanıp otuyor, zahide otuyorlar. Başka bir köme eder, o da eder, beder. Yönü şun açık ayttılar daşı yurttakılar. Biz Orsların uçmayız diye. Hakik Ors harbi nemen koşulların gelip başlasa ola uçmayalar. Bunlar ekonomik, iktisadet onun için uç görkezecek oluyorlar. Yani o iktisadet uçunu görkezseler, zar etseler Ukrayna deyip yurt yitik diyer. Men şondan korkup otayım, Türkmenistan'ım yitik gitmesin deyip. Üçü böyleyle yarısı Polşa gidiyor, yarısı Vengriya gidiyor, yarısı Orsalya. Yurt gidik diye. Türkmenistan'ı şöyle oluyorsunuz mu? Yurt gittikleri yağlı. Türkmenistanlılar. Daşa yurttakılar ucum düşündü. Türkmenistanlılar, Polşa'dakiler işleyen, Polşa'dakiler, Tursu'dakiler. Onlar ucuk nemesinin tercihini çıkardılar. Düşündüler o revolüsyoner değildi. Onlar da iş elinden gelmeyecek. Seve iş gelmeyecek diye ne için? İş gelecektir hem belki. Yönü Türkmenistan Tursu'da yerleşmiyor. Türkmenistan'ın halkı Urşozadı edip bile. Urşup Quraya ayırıp bile. Şonun için aytayım siz hemmeniz partizan, hemmeniz nərza şu Qurayaqdan. Oturun yerinizde. Siz var ha, işlemem. İş görkezan olup işlemem. Hayır sizden. Düşünsün abi, yıkılsın vay. Yıkılacağım belli. Görüntü dur, erti bir gün yıkılacağını. Haçanı çele gider kahve. Türkmenistan'da halkım kalmadı. Şunun için böğüt koyup otuyor. Adamla gitmesin diye. Rus Federasyası'nda göçüp otuyorlar kolxozla. Bana gelen mağlumutlar boyunca. Yöne. Eziz halkım. Bunlar var ya, gelmişekler. Gelmişekler diyen ne için? Bunların ağını bozuluptırlar. Bunlar ağını var ya, beynin yerine pul. Bunların beyinde Amerikan prezidentleri, Grant, Roosevelt, Büyük Britanya kralı, bunların beyinde. Bu Türkmen halkı deyip, halkım deyip çıkan adamlar değil. Şunun için ben aydım. Siz yitip gitmeyecek olsanız, yurdunuzu yitirmeyecek olsanız, Türkmenistanlılar, siz öz oturan yerinizde partizanlığa da oturursunuz. Sağ olun, indiki duşumuza çeli.